Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşimde men sizin bilen Hudaydan korkmak varada, Huday korkusu varada gürrün etmek isteyen. Bu programımızda biz katı təhsin zatları görürüz. Hudayın sözünden, mukaddes kitaptan, köne ähten, täze ähten köp yerlere ünüs vereriz. Peygamberlerin durmuşunda, İsrail halkının tarihinden, onların durmuşundan Hudaydan korkmaklığın nämedigine biz giňeşleýin sizin bilen öwreneriz. Hudaydan korkmaklık diýmeklik näme? Hudaydan korkmak näme üçin gerek? Hudaydan korkman wagtymyzda näme zatlar bolup geçýär? Eger Hudaydan korkup ona hormat koyup ýaşan wagtymyzda onda nähili bereketleriň üstümüze geljekdigi barada mukaddes kitaptan köp hakikatlary bilelikde öwreneriz. Bu diňe bir müň ýyl mundan ozal, köne äht döwründe, köne zamanlarda gerek olan bir zat däl. Qadırlı ildeşler, qadırlı doganlar, Hudaýdan korkmaklyk bizim üçin häzirki döwürde de 2020-nji ýylda da İsa Mesih izine dolanyp gelip dünýäniň soňuna çenli Hudaýdan korkup ýaşamaklyk her bir ona iman edenler üçin wajypdyr. Hudaýdan korkup ýaşamadyk wagtynda nähili bolýar? Adamlar bütün bu dünýädäki bar olan betbagçylyklara uçurarlar. Siz bugün bu İsrail halkynyň tarihyndan görüp bilersiňiz. Hudaýdan korkmadyk adamlar elbette ona hormat goýmazlar. Hormat bilen korku ikisi hemişe bilelikde gelýän zat. Bu Hudaýa garşy da şeýledir. Ähli adamzadyň içinde de durmuşunda da şeýle hereket edýär. Adam kimden korkýan bolsa ona hormat goýýandyr. Hormat bilen korku ikisi bu bilelikde gelýän bir zatdyr. Eger korkmaýan bolsalar onda hormat da goýmaýarlar. Gelin häzir İsrail halkynyň tarihyndan köpçülikleýin Hudaýdan korku ýiten wagtynda bir halkyň, bir milletiň Hudaý korkusyny ýitiren wagtynda näme zatlaryň bolup geçýändigine ünüs bereliň. Elbette Hudaý korkusy şahsan her bir adamyň içinde bolup bilýär. Adam ya Hudaýdan korkýar, ya Hudaýdan korkmaýar. Şahsy ýagdaýda da şeýle. Şol bir hatarda bütün milletiň, bütün halkyň da ya Hudaýdan korkan halk bolýar köpçülik sanda, ya da Hudaýdan korkmaýan, ya Hudaýdan korkmazlygy saýlap alan halkda bolýar. Hudaýyň halky, ýani bu Hudaýa degişli halk barada görünün gidýär. Elbette dünýäde bütün köp halklar var, köp dinler var, yalan butlary secde edýän halklar var. Hudaýy tanamayan halklar, milletler dünýäde kän. Emma Hudaýyň nazary, Hudaýyň ünüsü aýratynda öz halkyna, özüniň saýlap seçen, bu meniň halkym diýip saýlap seçen halkyna ünüsü gaty berkdir. Ve olardan ol hormat talap edýär, olardan Hudaý korkusy hemişe olaryň içinde bolmaklygyny talap edýär. Häzir biz Irmiýa peýgamberiň kitabyndan köpçülikleýin Hudaý korkusyny ýitiren halk barada görüň edýäs. Bu da İsrail halky. İsrail halkynyň durmuşunda hemişe şeýle ýokary aşağı ýagdaýlar ýaşaýarlar. Olar Hudaýdan korkup ýaşan döwürlerinde, ona hormat goýup ýaşan döwürlerinde Hudaýyň bereketleri olaryň üstünde bolýar. Hudaý korkusyny ýitiren wagtynda bütün bela beterler, bütün erwetlikler olaryň üstüne gelýär. Umuman olaryň tarihinde Hudaý bilen gatnaşygynda dürli hili ýagdaýlary ýaşaýarlar. Gelin häzir şonuň Hudaýdan korkmazlygy saýlap alan döwründe näme zatlaryň bolup geçenligini gürrüň edeliň bilelikde. Irmiýa peýgamberiň kitabynda 2-nji babyň 7-nji 13-nji ayatlarında şeýle ýazylan. Miwesidir näz nygmatyndan isin diýip getirdim men seni bereketli yere. Emma giýreningizde ol yeri haram etdiňiz. Siz ülkemi necis zada öwürdüňiz mülkümi.
Ruhanylar rep hanı deyip soğramadılar. Kazılar meni tanamadılar. Yolbaşçılar maňa garşy pitne turuzdular. Peygamberler Bagal butunun adından peygamberlik edip biderek zatlaryň izine eýerdiler. Şonuň üçin hem men ýene bir gezek size ýazgarýaryn. Muny rep aýdýandyr. Men sizin çağalaryňyzyň çağalaryny hem ýazgarýaryn. Kipriň kenar ýakalaryna gidip görüň. Kedara adam yollap ünüs bilen gözden geçiriň. Ser salyň. Hey, öň bolupmy şeýle zatlar? Öz hudaýlaryny çalışan millet barmy? Ýoksam olaryň hudaýlary hudaýam däl. Emma meniň halkym öz şohratly hudaýyny çalışdy, biderek zada. Ey gökler, maňa antank boluň, gorkudan titreşiň. Muny rep aýdýandyr. Çünki meniň halkym iki sany pis iş etdi. Akar suwlaryň gözbaşy bolan meni terk etdiler. Özlerine howdanlar, gyrasy çat açan, su saklamayan howdanlar gazdylar. Ine bu giriş hökmünde, bu bizim bugünkü etçek temamızın görkezye. Hudaý korkusy. Sereden İsrail halkynyň tarahyna, İsrail halkyny Hudaý özümün halkym, meniň halkym bolsun diýip bu halky saýlap seçdi. Ve olar nähili Musa peygamber döwründe 40 ýyllap çölüň içinde ýaşadylar. Gowrak, iýmit ýok, kölege bile ýok, suw ýok. Şeýle bir ýürege düşkünç çölüň içinden bulary wada Ibrahim'a wada eden miweli, şeýle bal ve süýt akyan bir yere getirdi, olara yer miras berdi. Bu yerin miwesinden, näzygmatyndan iýsin diýip getirdim men seni. Bereketli bir yere diye. Emma gireningizde bu yere, ol yeri haram etdiniz, siz ülkemi, necis zada öwürdüňiz meniň mülkümi diye. Hayran galdyrýan gynançy zatlara sereň doganlar. Ruhanylar, Hudaýa hyzmat edýän ruhanylar. Olar rep hanı diýip onuň ýüzüne agtarmadylar, rep hanı diýip onu soğramadylar diye. Diýmek olar Hudaý gorkusyny ýitirdiler. Hudaýyň istegine, diri olan Hudaýyň erkini, diri olan Hudaý näme zatlary arzu edýär, näme zatlary halaýa, näme zatlary halamaya, umuman aýdan wagtynda Hudaý hanı diýip soğramadylar ruhanylar. Kazılar meni tanamadylar. Kazılar hemişe adalatlı hüküm çıkaryan adamlar. Halkın içinde adalatlı kazılar bolmasa, o halkın içinde hiç haçan doğruluk bolmaz. Kazılar meni tanamadılar. Eğer kazılar, nemçin kazılar Hudaýyny tanamadı diyeni näme diýmek? Eğer kazılar Hudaýy tanasalar ve Hudaýdan gorksalar, olar hükman halkın ve milletin üstünden adalatlı hüküm çıkarýarlar. Eğer olar Hudaý korkusunu yitiren olsa, onda olar hiç kimden artık näme etmezler, korkmazlar ve para alıp, garybyň doğru adamı günäli çıkarıp, garybyň hakyny iýip, diňe pul bilen, muz bilen günäkäri de aklap, umuman aýdan wagtynda kazılar Hudaýy tanamasalar, ondan korkmasalar, onda o yurtta hiç haçan adalatlyk bolmaz. Adalatlyk bolmadyk yerde başka hiçbir ýaxşy zada garaşmak da doğru bolmaz. Ondan soň ýene gelýär. Ýolbaşçylar maňa garşy pitne turuzdular. Hudaýdan gorkmazlyk bu. Haçan da Hudaýdan gorkmayan olsalar, onda ona garşy pitne turuzýarlar. Ona garşy gozgalan turuzýarlar. Hudaýy istemeýärler. Sebäbi ondan gorkmaýarlar. Galyberse de peygamberler Hudaýyň adyndan peygamberlik etmeň deregine olar Bagal butunyň adyndan peygamberlik edip biderek zatlaryň izine eýerdiler. Bu nähili betbagçylyk. Bütün bir halkyň ýolbaşçylary, ruhanylary, peygamberleri, kazılary hemmesi bilelikde Hudaýdan gorkmazlygy saýlap aldylar. Olar Hudaýdan korkmayan olsa, onda yönekey bu halkın raýatlaryna ünüs beriň. Eger olar ýolbaşçylar şeýle edýän olsa,
onda halk da Hudaydan korkmazlığı saylap alýarlar. Neticede bu milletin içinde, bu halkın içinde hiç biri Hudaydan korkmaya. Hudaydan korkmayan halk, Hudaydan korkmayan millet, yurt, katı elhenç ve ulu bir betbağıçılıklara uçrayar. Buların sonuna seredin. Hudaýyň gahary gelýär. Şeýle zatlar hiç bir bolar mı diye. Men sizi yazgararın. Sizin çağılarınızın çağılarını yazgararın. Sebebi siz menden korkmaklığı, bana hormat koymaklığı saylamadınız. İzinden gelýär seredin. Gidin de Kipr'in kenarlarındaki yurtlara, halklara seredin. Başka milletlere seredin. Hudaýy tanamayan milletlere seredin. Olar näme diýerler? Kedara adam yollap, ünüs verip gözden geçirin. Ser salın. Hey, öň bolupmy şeýle zatlar. Öz hudaýlaryny çalışan bir millet barmy diýe. Yoksam olaryň hudaýlary hudaýam däl. Emma meniň halkym öz şohratly hudaýyny çalışdy biderek zada. İsrail halkyna şeýle duýduruş berýär. Gidin de özge milletlere, daş döwregiňizdäki özge milletlere seredin. Olar hak Hudaýy tanamaýarlar. Olar Hudaý diýip secde edýänleri de butlardır. Öz elleri bilen yasan butları. Olara ünüs beriňde, olara seredin. Şeýle butlaryny da hak Hudaý bolmasa da olar hiç açan öz butlaryny çalışmaýarlar. Başka zada çalışmaýarlar. Öz butlaryna şeýle derecede vepaly bolýarlar. Emma siz halkym, bütün yeri göğü yaradan, diri bolan Hudaýyňyzy, gudratdyr mucizalaryny gördüňiz. Näçe wagtdan bäri sizi goldap ve bereketlep gelýän Hudaýyňyzy gördüňiz. Kulagy bar eşidýän Hudaý, gözleri var görýän Hudaý, ýüregi var sizin gaýgylaryňyzy, aladalaryňyzy düşünüp bilýän diri Hudaýy, yaradyjy Hudaýy terk etdiňiz. Diýmek sizin vepalylygyňyz diýe, özge milletleriň öz butlaryna bolan vepalylygyndan da pes. Özge milletler öz butlarından korkup olara hormat koýýarlar. Olara vepaly bolýarlar. Öz butlaryny hiç bir zat bilen çalışmaýarlar. Emma siz olsa diri Hudaýyňyzy çalışdyňyz diýip İsrail halkyna Hudaý yüzlenýär. Meni has gynandyrýan ayatlar bular. Çünkü meniň halkym iksany pis eş etdi diýe. Näme pis iş etdi İsrail halky? Akar suwlaryň gözbaşy bolan meni terk etdiler. Özlerine howdanlar, gırası çat açan su saklamayan howdanları gazdılar diye. Hudaý özünü bu diri suwlaryň gözbaşy. Yaşayış üçün su nähili gerek olsa, Hudaý diye men şeýle sizin üçün gerek. Diri yaşayış suwlarynyň gözbaşyny meniň halkym terk etdi de özleri üçün hiç bir su saklamayan, gırası çat açan, su saklamayan howdanları gazdılar. Demek ki, görýäňiz, akar suwlaryň gözbaşy Hudaý ol yerde hiç açan su gutarmaz. Bütün bereketler olaryň üstünde bolýar. Yaşayış suwuny wagtynda Hudaý her gezek öz wagtynda ýagyşyny, suwuny berip durýar. Emma sen gerek däl diýip bular yaradyjy Hudaýdan yüz öwürdiler. Ondan soň bular da özge milletler ýaly butlara, ağaçtan, daştan yasalan her hili butlara secde etmeye başladılar. Hudaý aýdýar, sizin secde edýän butlaryňyz, sizin secde edýän günäleriniz, beden islekleriňiz, buların hemmesi çat açan su howdany ýaly. Olar su saklamaya. Ve siz susuz gurak yerde, çölde kalarsınız.
Çünkü siz yaşayış suunun gözbaşı olan diri Hudaýy terk ettiniz diýip olara yüzlenýär. Bu sözlerin soňundan gelýän betbagçylyklar näme boldy? Israil halkynyň üstüne Bawul padşasy çozdu ve ol bütün Israil halkyny basyp aldy. Şäheri ýakyp ýok etdiler. Padşanyň çağalaryny öldürdi ve padşanyň gözüne oydular ve onu bütün yanındaky çağalarynyň göz öňünde şeýle maskaralap, halkyň öňünde onu maskaralap, onu Bawula gul edip alıp gittiler. Ve padşa gözü görmän bütün durmuşyny gulçylykda, ýa-ni äskermezlikde, nähili elhenç ýagdaýda öz ömrüni bitirdi ve halkyň gul boldy. Beýleki özlerinden de has neciz bolan paraz bir halkyň eline hiç bir mehri, hiç bir rehim, merhemeti bolmadyk bir halkyň elinde gul boldular, ezildiler, ýenjildiler. Hemişe ayak astında depelenip, iň kıyın ýagdaýlarda, elhenç ýagdaýlarda, açlykda, susuzlukda, ýoksuzlukda, gulçulukda, äskermezlik hemişe depelip, urulup, ýenjilip, şeýle başka bir döwletiň elinde gul boldular. Bu da özlerinin saylap alan yolu boldu. Ine İsrail halkynyň başına gelen betbagçylyklar. Hudaýyň aýdan peýgamberligi şundan: siz akar suwlaryň gözbaşy bolan meni terk edip, özleriniz üçin suw saklamayan gyrasy çat açan suw howdanlaryny gazdyňyzlar diýeni ine şol boldu. Indi seredin, dowam etdirýän Irmiýa peýgamberiň kitabynyň 2-nji babynyň 17-nji 19-njy ayatlarynda: terk ettin yol görkezýän Hudaýyň Rebbi, indirdiň şeýdip öz başyňdan bulary. Indi näme üçin Niliň suwundan içmäge gidýärsiň Müsire? Efrat derýasyndan ganmaga gidýärsiňiz Aşura. Sizi öz pisligiňiz cezalandyrar, dönükligiňiz paş eder. Öz Hudaýyňyz Rebbi terk etmegiň, ondan gorkmazlygyň pislikdigini, ajydygyny biliň hem görüň. Muny gudraty güýçli hökmürowan Reb aýdýandyr. Ine gadyrly doganlar. Indi diýe özüňiziň howluňyzda, özüňiziň öýüňizde, öz ýurduňyzda gaýnap joşýan dirilik suwunyň gözbaşy bolan Hudaýyňyzy ret etdiňizde, indi diýe suw içmek üçin nire gidýäňiz diýe, Niliň suwundan içmäge Müsire, Efrat derýasyndan ganmaga gidýärsiňiz Aşura. Başka yurtlardan öz teşneliğinizi ayırmak için su sorap, özge milletlerden su sorap gidýäňiz diye. Sizi öz pisligiňiz cezalandyrýar. Dönüklüğünüz paş eder size. Öz Hudaýyňyz Rebbi terk etdiňiz, ondan gorkmazlygyň pislikdigini, acıdygyny biliň hem görüň. Muny gudraty güýçli Reb aýdýandyr. Doganlar, şu yerden alınmalı sapak budur. Eger biz diri olan Hudaýymyzy terk etsek, diri olan Hudaýymyzy ret etsek, onda onun neticeleri bizim üstümüze geler, biz ondan kaçıp qutulmarız. Hudaýdan korkmasak, Hudaýy hormatlamasak, onda yitirýän zatlarımıza seredin. Hudaý bizi korku bilen ya bizim istemegen ýagdaýymyzda bizi öz ellerinde saklamak islemeýär. Bize ol özgür irada, yani azat bir saylap bilýän insan edip yaratdy. Eger biz özümüz Hudaýdan korkmagy saylamasak, onda biz hem imanly hökmünde ona hormat etmeýäris, Hudaýdan korkmasak onun yollarında yöremeýäris, onu terk edip öz isleglerimize göre
öz butlarımıza secde etmeye gideriz. Ve Huday onun neticelerinin barlığını bize yatladı ya. Hazırki dövrde doğanlar köp adamlar şeyle diye. Biz önkü dövrlerde yağlı, biz ağaçtan yasalan butumuz yok. Ya da bizim daştan yasalan bir heykelimiz yok, secde eder yağlı. Ama doğrudur bu. Ama biz hem hazırki yaşayış dövrümüzde ağzımız bilen Hudayı ret etmesek de, ama fikirlerimizde, yüreğimizde Hudayı ret edip özümüz için kimdir biri baylık, pulu özüne but edip saylaya, kimdir biri başka ayarlar bilen gezip ayşe eşirette yaşamağı öz için but edip saylaya, kimdir biri mal, mülk, öy, cay ya da iş, vezipe, adam özü için her kili zadı but edip yasap biliye. But demek ne demek? Hudaydan başka bir zadı, ya kimdir birini, adam olsun ya da bir baylık olsun, maddi bir zat olsun, Hudaydan ne zadı öz durmuşunuzda beyik koysanız ve Hudaydan köp söyseniz, şol adam için şol zatlar but oluyor. Ve butlarını saylan vaktinde Hudaydan artık bir zadı söyse adam, onda ne zadı söyleyen olsa, şol zada hormat koyar, şol zadın izinden ılgar ve şol zada özünü bağış ediyor. Hudaydan korkayan olsa, Hudayı hem zattan yok orada koyuyan olsa, onda ol Hudaya secde eder, Hudaya hormat eder, Hudaydan korkar ve hemişe Hudaydan korkmalıkta yaşap, Hudayı beygel diye öz durmuşunda. Bizim dövrümüzde de İsrail halkının durmuşundan sapak almalı zatlar şulardır. Eğer biz doğruluğu ret etsek, Hudaydan korkmasak, ona hormat koymasak, onda onun kanunlarına da hormat koymayarız. Onun isteyen, istemeyen zadı bizim pinimize de olmaz. Biz aklımıza neme geleyen olsa, gözlerimiz neme isteyen olsa, günahlı bedenimizin istekleri, ten isteklerinin izine düşüp, bunun bilen gityen olsak, onda neticeleri var. Onda biz hem İsrail halkı yağlı, akarsuların gözbaşı olan Hudayı terk edip, özümüz için yankı su saklamayan, gırası çat açan su hovdanlarını kuruşumuz yağlı oluyor. Men köp adamları göreyen durmuşta da onlar. Hudayı tanap, Hudayı iman edip, son Hudayı ret edip giden adamları bileyen. Onların durmuşu edil şun yağlı oluyor. Onlar öz yaşlığını, pulunu, gucur gayratını, sağlığını, dine keyfi sapalara berip, bu dünyanın günahların içine karışıp, yine köp yıllar geçenden son, özleri ot içinden geçen yağlı olup, halas olup, yine de Hudaya öğürlüp gelen adamları görüyerin. Onlar dine, Hudaydan daşlaşan vaktinde öz-özünü kıynadılar. Hudaydan korkmaklığı saylamadılar. Öz-özlerini kıynadılar. Sağlığını yok ettiler, pulunu yok ettiler, öyünü cayını yok ettiler. Maşkalasını yitirdiler. Sonuna gelen vaktinde hasta, qarrı, bedbaht, garip yağdayda yine de Hudayın izine, Hudaya dolanıp geldiler. Ama köpleri dolanıp bilmeyen bu dünyadan geçip giden adamlarım var. Doğanlar, eğer Hudayı tanayan olsak, Hudayı bileyen olsak, onda ondan korkmaklığı saylap alalım. İsrail halkının başına gelen bela beterler bizim başımıza gelmesin. Huday bizi bu dünyadan saylap aldı. Oğlum, kızım, menin halkım deyip saylap aldı. Ve menden korkun, bana hormat koyun. Menin kanunlarımı, menin tavşırıklarımı ret etmeyin. Çünkü bu kanunlar, bu tavşırıklar sizin için peydalı ve size yaşayış getiren kanunlardır. Ve siz bu kanunlarımı, menin isteğimi ret etseniz, onda siz akarsuların gözbaşı Hudayı ret ettiğiniz oluyor. Ondan korkmasanız, onu ret ediyeniz, ona hormat koymayanız, onda sizin hayatınız, durmuşunuz İsrail halkına benzer. Hemme Hudaydan önüne koyan zatlarınız yıkılar. Seredin, padişası İsrail halkının maşkalasını yitirdi, çağalarını yitirdi, öz gözünü oydular, sağlığını yitirdi, canını yitirdi.
özünü yitirmek bilen yankı ruhanylar, halkın yolbaşçıları, kazılar, peygamberler, buların hemmesi de kılıçtan geçip öldürüldü. Şehir yıkıldı, yurt yıkıldı, halk kulçuluğa gitti. Kızlarını hizmetkar edip aldılar, oğullarını kul edip aldılar. Onların üstünden şeyiyle askermezlikte, aşaklanmada, kemsitmede yaşap, şunyalı bereketli Hudaýyň saylan halkı özge milletlerin elinde kul boldular ve yencildiler. Eger Hudaý öz halkyny şeýle eden olsa, häzir biz bu döwürdäki imanlılarda saylanan imanlılar, saylanan halktyrys. Hudaýdan korkman, onun kanunlaryny ret edip ýaşaýan olsak, biziň hem durmuşumuza betbagçylyklar geler ve Hudaýdan korkmazlygy sayladyňyz, munyň netijesiniň nähili pisligini, ajydygyny bilip bir görüň diýe. Eger sen düşügün şeýle ýagdaýda ýaşaýan olsaň, toba edip Hudaýdan korkmaklygy sayla ve Hudaýyň ýanyna öwrülip gel, ýaşaýyş suwlarynyň göz başyna gel. Ol sana täze ýaşaýyş bersin, seni gaýtadan dikelsin, Hudaýyň bereketleri senin üstünde bolsun. Hudaýdan korkmasaň, onu ret etseň, onda ýaşaýyş hem senden gider. Öwrülde Hudaýa gel ve baky ýaşaýyşa, gurply ýaşaýyşa, Hudaýyň ýanyndaky huzura dolanyp gel. Hudaý seni bereketlesin. İsa Mesih'in adı bilen. Amin.